Şagal bilen horoz. Şagal bir gün açykdy. Awun gözlegine çykdy. Gidip barya yol bilen, beňe bir hyýal bilen. Owaň çetinden bardy. Femiz bir horoz gördü. Yarady oň janyna, ılgap bardy ýanyna. Salam, hormatly horoz. Gürrüňe delbirat. Puğta gulak salmaňa. Düşünýärem saňa. Ataň bilen men atam. Dost eken elmidam. Atam nesihat etdi. Maňa puğta aýtdy. Tap diýdi. Seni gözlär. Geldim bu ýere ýyrlap. Oňat gabat gelişdik. Hal ýagdaýy bilişdik. Ataň pahyr zor eken. Oňat sesi bar eken. Sen atança barmy ýok? Entek bilip bilemok. Horoz muňa hüjjerli. Bolup bilenni bolly. Diýdi, "Sedim diňlesen. Atamdanam güýçli men. Başym akyllan doly. Kekejim jygaýaly. Perim tawus peridir, sesim örän durdur." Mekirlik edip şagal. Diýdi, "Saňa belet däl. Seziň diňläp göreýin, onsoň baha bereýin." Horoz yumdy gözüni. Göge tutup ýüzüni. Nazym bilen gıýgyrdy. Şagal penjäni urdy. Itler düşdi ýygyna. Şagal diýdi özüne, "Hezil vermez owşular. Görseňi näme bolar?" Horoz ýagdaýy duýdy. Şagala şeýle diýdi, "Sypmak üçin bar bir ýol. Di horoz seninki däl. Şey diýsen galyrtlar, göwnüni bölertler. Orsaň sen gutularsın, bolmasa tutularsın." Geňeşi makul bilip, şeýle diýmekçi boldy. Şagal agzyny açdy, horoz pasyrda açdy. Şeýdip ondan gutully, şagal bolsa utully. Her bir işte paýhasly bol, hüşgär bol, pikirlenne şu sözlerden mana.